Salam dostlar. Türkmen Kuşt kanalına hoş geldiniz. İň soňky videoda 1300 elo derejesini geçipdim. Şimdi bugünkü videoda, bugünkü oyunda 1400 derece yakınlaşması ýanaşjak. Hani gelin onda oyuna başlayın. Bugün ýene gara mallar bilen oynayas. Sicilia'nın açılışını oynap bereriz. Karşıdaşmamız Gaty Çalt başladı. Bunu iyeli. Tuvalama. Ben Çalt oynayam. Şimdi şu yerden gelsek. Uzun rakirovka edecek olyamı? Yok. Uzun rakirovka da etmedi. Şimdi şunu öňe sürsek. Şu peşkanı öňe sürsek. Devaşa. Beýdip ise. Biz isek, ol ise meniyen. Eğer iýmese o uzun rakirovka etti. Indi şu wagt şunu iýip bilýäs mi? Beýdik gelip bilenok. Şunu iýeliň. Hiç şah verip bilýän bize şu wagt. Onu iýip bilenok. Yok mu kadiyen? Şu wagt şunu açmaly bir ýogzam. O. Açmasa bolmazdy. Indi näme oýnap bileriz? Indi ilki bilen beýdip şah çeksek. Onda aşağı oynamaly, mecburi. Ondan soň şuň bilen şeýdik gelip bileriz. Pil bilen şah berýäs. Ondan soň olam beýdip ýapýa. Bizem uzunrok atyp bileriz. Ýöne pili ýa eger uzunrok rowka etsek. Kän bir wagtymyz galanok. Sen beýdi oýnamyzda aşak gelse, bunu oýnamyzda biziň wezirimiz hem ferdimiz hem açykda galýar, ruh bilen iýip bilýär. Şunu oýnanmagdy şeýdi biýsek. Onu beýdi biýse, soň ýene aşak gelsek. Awa. Karşıdaşımız Gaty Çalt oynap ýalňyşdy. Gaty Çalt oynady. Hem açılışda da çalt oynady. Oyunun näçinji göçümi? 16-njy göçümi. Intak oyun soňuna hiç ýetmedik. O bugün oyunumuzy yeňdik. Indi täze derejemiz 1374 boldy. 1400'e az galdy. 16 yok 26 bolýar. Ama 26 derece galdy. Bir oňat göçüm görýän oyun synyna gidip bileriz. Näçe prosent bolupdyr görelim. Şunu şu tarafa alıp bilerim. 86 dürüstlük prosentimiz 86 ören goý. Soň goýuna görä ösme bar. Bir oňat göçüm bar eken. Ýalňyşdym. Ýa-da geleli. Hawa. Ýalňyşlyk, iň uly ýalňyşlyk zat ýok. Seredin garşydaşymyzda ýa 2 tane säwirlik bar. 2 tane uly ýalňyşy bar.
Gaty pikirlenmän oynadı. Onu da seyredeliň. Baştan başlap. Şu yerde biz sisiyle açılışını bilen başladık. Peşkani 4-4 biz onu iyiydik. Son Ferzi bilen oyuna çıktı. Oyunun başlarını açılışta Ferzi bilen köp oynamak aslında gowy däl. Biz mallarımız çıkmaya devam ettik. Aslında şunu näme şunu oynadım? Şunu pilini çıkıp bilmez niye oynadım. Yani pilini yine bu yerden çıkıp bilýär. Hawa şunu gowy göçümmeka diýip düşünýärdim. Ingowsy däl eken ýöne. Ulam elbet göçüm däl ýa. Ingowsy pili çykdy ýa. Iyidi. Hem iyidik. Ana şu birinji uly ýalňyşlygy garşydaşymyň. Uzun rakirovka atdy. Näme etjek bolýanyna düşündim. Ýöne edil oňa käne tempo ýetenok diýen. Şu wagt men şahym hiç bir daşy bilen şah berip bilen ok. Eğer şu pili bilen bir şekilde şah berip bilse, eğer şu yerde bolsa mesela, onda öz ruh bilen men ferzim ip bilerdi. Yani ona wagt yok. Biz ferz bilen iyiydik. A2'däki peşkany. Ondan soň şu yerde seyrediňler. Gaty gowy zat bar eken, göçüm bar eken, şeydik gelýär. Evet, beýdip iýeňde beýle iýeň. Beýdik geleňde soň mat bolýarmy? Ýok, mata däl, beýle gelýär. Kän uzadasmam gelen ok, golin mat ýok ýalyk. Biz ýokardan şah berdik. Ondan soň pilimiz bilen ýene bir gezek şah. Onu iyiydik. Soň aşakdan şah bulam ikinji ýalňyşy boldy. Täbi öz şahy ýem kapana gysyldy bärde. Şu oňat göçüm, gowy göçümlerden görenli şul eken. Bundan soň bir göçümde şahmat wady we bizem şonu oynadyk. Hawa dostlar, bugünkü video biraz ýene gysga boldy. Ýene ýeňdik. Ýam 7-nji oyun üst-üste tutdum. Videoları seyretdiğiniz için, like koyýanyňyz için, tesir ýazýanlara köp sag bolun diýen. Indiki videolarda görüşmek niýeti bilen. Sag bolun.